Seýidina Muhammet Allahümme salli ala Seýidina Muhammet öňünde bir Bismillahirrahmanirrahim aýtýar. Allahümme salli ala Seýidina Muhammet we ala ali Muhammet şony 5 gezek, 10 gezek ýa köpräk okap, Hudaý ýaş okan salawatym ejem, kakam ýatan musulmanlaryň ruhuna bagş etdim diýip ölä okasaň-da bolýar. Ýa gije birden çaga turýa aglap du, aý näme bolýa diýýäň ýene aglap du. Bismillahirrahmanirrahim Allahym salli ala seýidina Muhammed bir käse gatyk bolmasa bir käse suw üf edipjik içirama ýa gelin ýa ejeň ýa özüň ýüregiň gysýa bir gara basan ýaly boldy bir tüýsli boldum bir zat diýse şony okap çyk gatyk ýa suw üfläp içirama. Janyňyz sag bolsun. Hudaýa hormat bilen oturypdyrlar. Iki dünýä hormatly bolsunlar. Özleri-de, çaga balalar-da, dost-ýarlar-da, hemme işlerinde öňi-soňy haýr-u bereket bolsun. Yrsgal, edep nury, hormat, bereket nury, muhabbet, iman nury öýlerinde ýalpyldap dursun. Hiç hili, hiç ýerde başlary aşak bolmasyn. Hiç ýerde namart adamyň şerine düşmesinler. Nauzu bike min zewali ni'metik we tahawuli afiýetik we fuj'ati nikmetik. Nauzu bike min jemii sahatik ya Resulallah.